Vatanından bolsaň sürgün, doğduk yerden göçen ağlar. Sayrak dillen galsaň bir gün, ejen ağlar. Ejen ağlar. Tenne derdin sürse köküm, azasyny çeken ağlar. Emma sana çümse diken, ejen ağlar. Ejen ağlar. Yeňse sizi ýollan kyny. Ağır yol geçen ağlar. Yeňlen bir emma ýene ejen ağlar. Wadasynyň dönse olgy. Göz ýaşyny içen ağlar. Oglum ýanly diýip ogryň ejen ağlar. Ejen ağlar. Beni bir gün yer ýudur. Ýaşy ezden keçek ağlar. Kırkımdan soň ýar unudur. Ejem ağlar. Ejem ağlar. Bakşy joşygerde döreder bir saat. Şahir joşygerde döreder dessan. Ene yürekdek yürek tapılmaz. Ene öz mehrinden dörede antar. Yatmadı uzak gece yatmayın. Geçmişin geleceğin yüpün katlayın. 50 yaşta çağılımı yatlayın. Bana ecem canım hudutun berin. 50 yaşta çağılımı yatlayın. Bana öfkebemin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Bana enelerin, bana enelerin, bana enelerin hudutun berin. Eceler canı saldı, güler yüzü salmadı. Bir kov toyun bolsa diye. Toyunda iyiliň günüň bolsa diye. Arasında ejen bolsa. Ine bagıt. Şollar bagıt adamlar. 50 ýaşda ejeňiň barlygy bolup ýaşamak alipa. Sizin şu dünýäde bagtlygyňyzy bir ulla gatutnamasy. Erjan. Ýaşyňyz bolsa, näme işin? Ene tagda bolup ýaşa.